يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. Hytmatkar golamlar şolaryň daşyna aýlanyp hytmatdadyrlar. Suw çilýän gaplar bilen, we el ýuwulýan gaplar bilen, we akyp duran saf şarapdan dolu käseler bilen. لا يصدعون عنها ولا ينزفون. Şol şaraby içmekleri sebäpli kelleleri agrymaz we akıllary da gitmez. وفاكهة مما يتخيرون. Şolaryň isteýän mewelerinden bardyr. ولحم طير مما يشتهون. We arzu etýän kuşlarynyň etleri bardyr. وحور عين. We mukarrab bendeler üçin ak ýüzli, gara gözli gyzlar bardyr. كأمثال اللؤلؤ المكنون. Goýa sedefin içinde goýulan ellegmedik morwaritler ýanydyr. جزاء بما كانوا يعملون. Şu taryka nygmatlary şolara berilýär, eden amallaryny sowap bolsun diýip. لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما. Olar cennetde batyl sözlerini eşitmezler, o günah işlerde ýokdur. Lakin olar fakat bir wirlerinden we feriştelerden salam eşderler. وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين. Bu amal defterleri sağ tarafından berilen adamlar neveyle yaxşıdır, sağ tarafın adamlarının hallary. في سدر مخضود. Olar tikensiz sedir bağlarının وطلح منضود. we baştan ayağa meweden mawuz bağlaryň içinde bolarlar. وظل ممدود وماء مسكوب. We hemişelik bolan uzyn saýada bolarlar. O özleriniň isteşine göre dökülüp duran suwlar da bolar. وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة. We köp meweleriň içinde bolarlar. Ol meweler özi gaçýan meweler däldir. We ýygyjak bolanda ýygylmany duran mewede däldir. وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء. Oşalar beýik düşekleriň üstünde bolarlar. Tahqiq biz hur gyzlaryny halq etdik. فجعلناهن أبكارا. Pes şolaryny gyz edip bikir bolan hallarynda yaratdyk. عربا أترابا. Äärlerini söýýän edip we hemmesini bir ýaşda edip. لأصحاب اليمين. Amal defterleri sağ tarafından berilen adamlar üçin yaratdyk. ثلة من الأولين. Amal defterleri sağ tarafından beriljekler awwalinlaryndan da kän bardyr. وثلة من الآخرين. We soňrakylardan da kän bardyr. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم. O sol tarafın ashablary neveyle yaman haldydyr. Sol tarafın ashablary. Olar nihayetde kızgın yelle we qaynan suwda bolarlar. وظل من يحموم. We tüsseden bolan saýada bolarlar. لا بارد ولا كريم. Ol saýa ne sowukdur we ne mufid. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. Kafirlara nihayetde yaman azaplar berilip har zelil edilýär. Çünki şolar dünýäde anwa aqsam nygmatlar bilen nygmatlanyp şahawat-ı nefsaniler bilen garq bolupdylar. وكانوا يصرون على الحنث العظيم. Ve ulu günaha esrar edip günahdan el çekmeýärdiler.
وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون. Aytýardylar, aya biz wagtyki ölüp tofrak bolsak, wösünk bolup galsak, ýene de bizni kabardan dirildilip turuljakmy? Awa abauna al-awwalun. Bu aya bizim ololky geçen ata-babalarymız da diriljekmi? Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un ila miqati yawmin ma'lum. Ey Muhammed, sen şol kıyamata inkar etýän kafirlere aýt. Tahqiq awwalin we ahirinler dirildilip